لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم. Allah tebarek ve taala sizin lağw bolan qasamyňyz sebepli muahaza etmez. Lakin qasdan bilip durupda hilafına amel eden qasamlaryňyz sebepli muahaza eder. Allah tebarek ve taala gafurdur. Lağw qasamny mağfiret eder. Ve eger muahaza etmeli bolsa da ecele etmez. Çünkü halimdir. للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم. Oltor adamlar iki hatırlarına yaqin barmar nep qasam içipdiler. Şolar üçün 4 ay muntazir bolmak bardır. Pes şu muddetde rucu edip hatununa yaqin baragasa onda Allah tebarek ve taala gafurdur, mağfiret eder ve rahimdir, bendelerine rahmeder. وَإِنْ عَزَمُوا الطَّلَاقَ فَإِنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ. Ve eger şu 4 ayda hatununa yaqinlik etmeni talak bolmağını qasdetse elbette Allah tebarek ve taala onun kefini eşitýändir ve halın ve niyetini bilýändir. وَالْمُطَلَّقَاتُ يَتَرَبَّصْنَ بِأَنفُسِهِنَّ 3 قُرُوءٍ وَلَا يَحِلُّ لَهُنَّ أَن يَكْتُمْنَ مَا خَلَقَ اللَّهُ فِي أَرْحَامِهِنَّ إِن كُنَّ يُؤْمِنَّ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَبُعُولَتُهُنَّ أَحَقُّ بِرَدِّهِنَّ فِي ذَلِكَ إِنْ أَرَادُوا إِصْلَاحًا وَلَهُنَّ مِثْلُ الَّذِي عَلَيْهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ وَلِلرِّجَالِ عَلَيْهِنَّ دَرَجَةٌ وَاللَّهُ عَزِيزٌ حَكِيمٌ. O talak berilen hatınlar 3 mertebe hayız görüp tamam bolýança başga äri barmakdan saklansınlar ta 3 hayız görýänçe. Olar üçin jaiz däldir garnyndaky Hudaanyň halk eden çağasyny gizlemegi eger Hudaga we kıyamet günüge imanlary bar bolsa. O talak reci edilen hatınlaryň ärleri şolaryny şu muddetin içinde rucu edip özlerini geçirmegi şaýystarakdyr eger şolar islah isteseler. Bu hatınlar üçün ärleriniň boynuna haklary bardyr. Ärlerin hatunlaryň boynuna haklary bolşýaly. Ärlerin dereceleri olardan artykrakdyr. Ve Allah tebarek ve taala tamamen işini galypdyr ve tamam etýän işlerine hikmet bardyr. الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به تلك حدود الله فلا تعتدوها ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. Talak rejai 2 mertebe bolar. Şu etdet tamam bolmaqa ruju edip yaxşı niyet bilen izini almaly ýa-da muddet tamam bolanna yaxşı formunda göwermeliler. We size halal däldir hatynlara beren mehriňizden bir şeýi izini almak meger her ikisi ýani er hatyn gorksalar Hudaanyň taýin eden hududlaryny ähkamlaryny amel edip bilmersip pes şu suratda şolara günah däldir hatyn bir zat berip başyny gutursa. Şu ähkamlar Hudaanyň taýin eden hukumlardyr. Pes Hudaanyň taýin eden hatda hududundan tajawuz etmäň we her kim Hudaanyň taýin eden hatda hududundan tajawuz etse pes şolar zalimlaryň jumlasindendir. فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا
وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون. Pes eger hatunny 3 talaq etse, pes ondan soň ol hatun ona halal däldir. Ta başga bir äre nikalanyp barýança. Pes eger başga äre barsa, o da ýanyna ýatsa, ondan soň ol är talaq etse, onu awwalky ärine barmagyň aýby ýokdur. Eger Hudaňyň ähkamlaryny ejra eder diýen gumänleri galyp bolsa, bu zatlar Hudaňyň hukmlarydyr. Şolaryny beýan etýär bilýän adam.